Türkmenistanda dowam edýän ýiti ady krizisiniň arasynda Liwawyň häkimetleri hojalyk hyzmatlarynyň şu ýyl üçin töleglerini dolu hasaplaşmadyk maşgallara paýok görnüşinde satylýan iýmit önümleriniň berilmejekdigini duýdurdy. Ýurtda ýiti ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän mahaly köp sanly maşgala bu hyzmatlaryň tölegini öz wagtynda hasaplaşmakda kynçylyk çekýär. Munyň bilen bir wagtda Sewitin käbir döwlet dukanlaryna paýok uny we ýagy indi golay wagt bäri gelmeýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 dekabrda Liwapdan habar berdi. Şu hepdäniň başynda Farap we Darganata etrap häkimlikleriniň resmileri habarçymyzyň aýtmagyna görä, ilaty 2020-nji ýylda sarp edilen gaz we elektrik tok töleglerini şu ýylyň ahyrına çenli dolu geçirmegi tapşyrdylar. Bu töleglere hasaplaşmadyk hojalyklary döwlet dukanlary tarapyndan ilata yeňillikli bahadan satylýan paýok unyň we ýagyň berilmejekdigi duýduruldy. Tölegleri geçirmek üçin iň soňky wagt möhleti dekabryň ahyry diýilip kesgitlenini diýip adynyň efirde tutulmalygyny soran Darganataly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togy tölegledildi. Şondan soň türkmen häkimetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplaýjy gurallaryň oturdulmagyna we bu hyzmatlar üçin tölegleriň öz wagtynda alynmagyna gözegçiligi güýçlendirdi. Ýöne Adatlyň habarçylary Türkmenistanda dowam edýän ýiti ykdysady krizisiň we maliýe ýetmezçiliginiň arasynda köp sanly maşgalanyň bu hyzmatlaryň töleglerini öz wagtynda hasaplaşyp bilmän kösenýändigini ýygyderli habar berip gelýärler. Liwaply habarçy diňe Darganata we Farap etraplarynda gaz we tok töleglerini öz wagtynda hasaplaşyp bilmeýän maşgallaryň ondan gowragyny tanaýandygyny aýdýar. Häkimetler ilaty paýok berilmejekdigi bilen gorkudyp gaz we tok töleglerini almaga synanýar. Ýöne aýlyklar köp zada ýetmeýär, üstesine de aýlyklary we pensiýalary öz wagtynda nagtlaşdyryp bolmaýar. Adamlar gaz, tok tölegleri beýlede dursun, iýjek çöregini alady edýärler diýip Darganataly ýaşaýjy belledi. Şol bir wagtda Adatlyň habarçysy Farawyň 55-nji, 17-nji we 2-nji döwlet dukanlaryna indi 2 aýa golay wagt bäri paýok unyň we ýagynyň gelmeýändigini habar berýär. Şeýle-de ol bu dukanlaryň indi 8 aý çemesi wagt bäri plastik bank kartlary arkaly söwda etmeýändigini aýdyp, bularda adyk önümleriniň tölegleriniň diňe nagt talap edilýändigini hem belledi. Dukan satyjylary söwdanyň diňe nagt görnüşinde amala aşyrylmalydygy barada özlerini ýokardan tapşyryk berilendigini aýdýarlar. Hususy dukanlar bolsa bahalar durnuksyz bolan sebäpli adamlara karzyna harit satmaýarlar. Adamlar ýene bir täze ýyly çykgynsyz ýagdaýda garşy almaga taýýarlanýar. Bu ýagdaý indi 4-nji ýyl gaýtalanýar diýip Faraply ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Farap we Darganata etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady we adyk krizisi, maliýe ýetmezçiligi hemde haritlaryň ýygyderli gymmatlamagy dowam edýär. Bankomatlarda nagt we döwlet dukanlarynda adyk önümleri kadaly tapdyrmaýar. Munyň bilen bir wagtda adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahasy dowamly gymmatlaýar. Galybersede Türkmenistanyň regionlarında täze ýyl bayramynyň öňýany resmi kursy 3,5 manada barabar dollaryň gara badardaky bahasy ýygyderli peselip beýelýär. Şu hepdäniň başynda 28 manada çenli ýeten dollar adyk we hojalyk haritlarynyň hususy söwdadaky bahalarynyň hem 10-15 göterim ýokarlanmagyna getirdi. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar, adyk we nagt ýetmezçiligi, dollaryň iki kursy hemde bularyň adamlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar.